Çal Holding kompaniýalar toparynyň ýol başdy. Öýdary hyzmatdaşyň ilertirýän ugurlar barada pikir alşmagy döredilen mümkinçiligi üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, ata watany Türkmenistanyna ähli ugurlarda gazanylýan uly üstünlikleri goňýanyny aýtdy. Hemde ýetilýän bilen sepkitleriň gahrman arkadagymyzyň başlangyçlarynyň hormatly prezidentimiziň başçylygyna arwaşyklara besenýänliginiň aýdyň güýesi bolup durýanyny bellädi. Bellenşäli gahrman arkadagymyzyň başlangyçlary we hormatly prezidentimizin tagallalary bilen Türkmenistanyna ägir turu tassamalar durumça geçirildi. Tebitde diňi taý bolmadyk arkadag şekeri munyň aýdyň misalydyr. Şunun bilen barlykda mehman gahrman arkadagymyza dogulun güni münasibetli tüý sürekden gutlawlaryny hemde ingo arzularyny ýetirip bermegini hormatly prezidentimizden haýyş etdi. Şeýlegem işewir pursatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimiz we gahrman arkadag şekeriniň şany senesi münasibetli tüý sürekden gutlady. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň ilkinji ýyllaryna ýola goýulan türkmen-türk dost-doganlyk gatnaşyklarynyň iýlikderli puktlandyrylýanyny, ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň bir näçe ugurlarda, şol sanyna energetika, dokma senagaty, guruluşyk we beýleki pudoklarda üstünlikli alınıp barlýanyny bellädi. Bellenşäli Türkmenistan daşary ykdysady gatnaşyklarda öz hyzmatdaş ýurtlary bilen diň hukuklyk, ýödara düşünmek hemde birlik-birige hormat goýmak ýörelgelerinden ugralýar. Ýokary derejede alınıp barlayan bir hyzmatdaşlygy hasy ösürmäge Türkiýanyň ýurdumyzda işleýän kompaniýalary, hususan Çal Holding kompaniýalar topary uly goşunt goşýar. Häzirki wagtda bir kompaniýa ýurdumyzda tenagat we durmuş maksatly bir näçe mühim desgallaryň guruluşyna işen gatnaşýar. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň bilelikde amala aşyrylýan tassamalarda almy taýdan esaslandyrylan çemeleşmeleriň, innovasiýon tehnologiýalaryň we ykdysady netijeligi ýokary bolan çözgütleriň giýdilmegini giňden gollaýanyny aýdyp, şunuň bilen barlykda Çal Holding kompaniýasynyň mundan meýlekde teze tehnologiýalary we öňürjüligi ýokary enjamlary ornaşdyrmak arkaly ýurdumyzda döwlet hemde sebit ähmiýetli tassamalary amala aşyrmakda netijeli işleri geçirjekdigini anan bildirdi. İşewir Türkmenistanyna netijeli iş alyp barmagy döredilýän mümkinçilikler üçin arkadagy gahrman serdarymda hemde gahrman arkadagymda hoşallygyny beýan edip, ýolbaşyk edýän kompaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaryň borçnamalaryny ýokary derejede ýerine ýetirjekdigine anandyrdy. Duşyň ahyryna hormatly prezidentimiz Çal Holding kompaniýalar toparynyň ýol başlygyna alyp barýan işinde uly üstünlikleri arzuw etdi.